17-nji maýda Aşgabatda döwlet dukanlarynyň müdirleri alyjylar jemgyýetine ýygnak geçirdi. Ýygnagyň dowamyna paýtagtyň döwlet dukanlaryna subsidiýelenen adyk önümleriniň ilaty paýlanylmagy bilen bagly meseleleri garaldy. Hemde adyk üçinçiligi bilen baglylykda ýüze çykmak we ahmal sosial dartgynlygyň öňüne geçmek maslahat edildi. Azatlyk radiosynyň habarçylaryna we çeşmelerine görä ýygnakda döwlet dukany ýok kwartallaryň ilatyny goloýdaky döwlet dukanlaryna bölüp bermek hem maslahat edilipdir. Mesele melit jaýlar ýerleşýän kwartallarda döwlet dukanlary ýok. Şeýle kwartallarda adamlar näme sebäpden özleriniň subsidiýelenen haritlardan mahrum edilýänligi barada işçiň mesele gozgap başlapdyrlar diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Aşgabatda täze gurulyp bulanylmagy berilýän ýokary amatlykly köp gatly ýaşaýyş jaýlary ila tarasyna elit jaý adlandyrylýar. Elit jaýlarda ýaşaýan adamlaryň döwlet dukanlaryna subsidiýelenen haritlar boýunça mesele gozgamagy kynçylara görä olaryň hem subsidiýelenen haritlara täşdigini aňladýar. Gymmat bahaly jaýlarda köplenç guruply adamlar ýaşaýar hasaplanýar. Indi Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi döwlet dukany ýok ýerleriň ilatyny goloýdaky dukanlara paýlar diýip çeşme aýtdy. Azatlygyň habarçylaryna görä mundan ozal Aşgabatda ilaty hepdede bir gedek döwlet dukanlaryna subsidiýelenen adyk önümleri bilen öpçün etmek barada aýdylýardy. Mundan belek subsidiýelenen haritlaryň ayda bir gedek üpçün edilmegine garaşlýar. Döwlet dukanlarynyň satyjylary hepdede bir gedek ýeňillikli adyk üpçünçiligini ýoly goýmaga mümkinçiligiň ýokdugyny aýdýarlar. Geçen hepdäniň birinji güni döwlet dukanyna subsidiýelenen adyk önümlerini ýagny 1 litr ösümlik ýagyny 1 kilogram şekeri, 2 sany towuk buduny satyn alan ýaşaýjylar aradan bir hepde geçenden soň şu gün ýene adyk haritlaryny sorap dukana barypdyrlar diýip bir Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Ýöne dukan satyjylary heniz hepdede bir gedek harit almadyk ýaşaýjylaryň känligini we adyk önümleriniň çäkli meçberde üpçün edilýänligini aýdyp olary ýeňillikli iýmit önümlerini satmakdan ýüze urupdyr. Paýtagat ýaşaýjylary subsidiýelenen iýmit önümleri satylmajak bolsa döwlet dukanlarynyň zerurlygyny sorak astyna alýarlar. Türkmenistan ykdysady krizisiň ýitileşmegi bilen soňky ýyllarda döwlet dukanlaryna ilata hödürlenýän subsidiýelenen iýmit önümleriniň gerimi giňeldildi. Ýöne ýurt raýatlary döwlet dukanlaryna hadasyz iýmit üçinçiliginden şikayet edýärler. Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy alyjylar jemgyýetine geçirilen ýygnagy tasdiklady we Aşgabatda köp ýerde subsidiýelenen adyk önümlerini satmaga niýetlenen Sowda ministrligine değişli dukanlaryň ýokdugy sebäpli ýaşaýjylaryň arasynda nägililigiň döräp başlandygyny sözüne goşdy. Şeýle-de habarçy döwlet dukanlaryna subsidiýelenen iýmit önümlerinden başga haritlaryň bahalarynyň hususy dukanlardakydan has ýokurdygyny aýdýar. Bu aralykda paýtagtyň hususy Sowda nokatlaryna iýmit önümleriniň bahalary ýokary bolmagyna galýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatyň Berkarar Sowda we Diň Jalyş merkezinde ýerleşýän Kämil Sowda merkezine käbir adyk önümleriniň bahalaryny öwrenýär. Berkarardaky Kämil dukanyna elit gatlaw üçin täze önümler getirildi. Goşmaça Sowda tekçileri açyldy. Bahalar gaty ýokary. Bir süýşe kakos ýagynyň bahasy 530 manat, 1 kilogram arasalanmadyk fistaşka 780 manat diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä Aşgabatdaky halk lomoy Sowda bazary hem iýmit önümleri bilen dolduruldy. Bu bazar beýleki käbir Sowda nokatlary bilen deňeşdirilende biraz arzan bahalar bilen tanalýardy. Ýöne häzir bahalar juda ýokary. Adyk önümler bar ýöne bahalar ilatyň agramly bölegine el ýeterli däl diýip bir Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Şeýle-de parahat etrapçasyna da köp maşgala jomart prezidentiň paýok sowgadyny alyp bilmedi diýip paýtagat ýaşaýjy sözüniň üstüne getirdi. Bu aralykda döwlet dukanlaryna subsidiýelenen adyk önümleriniň paýlanylmagyna başbaşdyklyga ýol berilýär. Habarçylaryň maglumatlaryna görä käbir etrapçylarda döwlet dukanlary alyjylaryň sanyny ýöredýär. Käbir etrapçylarda bolsa subsidiýelenen haritlar 100 euro paýlanýar. Galyberse-de käbir dukanlar alyjylardan subsidiýelenen haritlaryň ýany bilen goşmaça harit satyn almagy talap edýär. Käbileri bolsa talap etmeýär. Teke bazarda adamlar eýýam ikinji gezek ýeňillikli iýmit önümlerini satyn alypdyr. Ýöne parahat 3, parahat 4 etrapçylaryna bolsa bir gezek hem berilmändir. Ol ýerlerde ila sanynyň köpdigi aýdylýar. Hiç ýyly tertip düzgün ýok diýip bir paýtatly ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistanda döwlet dukanlary esasan Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň garamagyndadyr.
Ýurtda 2018-nji ýylyň aprelinde alıjylar jemgyýetlerini hususlaşdyrmak teklip edildi. Alıjylar jemgyýetleriniň düzüminde de sowda we önümçilik kärhanalary hereket edýär. Türkmen kanunçylygyna görä alıjylar jemgyýeti ilatyň we beýleki sarf edijileriň durly harytlary we hyzmatlary bolan isleglerini kanagatlandyrmagy maksat edinýär.